Türkmenistanda ýurdun ýokary we orta hünär mekdeplerine 2024-nji ýylyň sentýabrynda okuwa kabul ediljek dala şäherlerden para almak mögsümi başlandy diýip Azatlyk radiosynyň habarçylary we ýagdaýlardan habarly ýytybarly çeşmeleri 20-nji martda Lewap vilayatyndan maglumat berdiler. Ýoğçulara giriş synaglarynyň başlanmagyna entek 4 aýdan gowrak wagt bolsa-da, okuwa kabul ediljekler häzirden belli diýen ýaly. Sebäbi Sebitdäki we Aşgabatdaky ýokary okuw jaýlaryna kabul ediljek ýaşlaryň aglabasynyň enatasy okuw parasyny häzirden geçirip başlady diýip çeşmämiz gurrun berdi. Bellesek adatça Türkmenistanda raýatlary ýokary we orta hünär okuw mekdeplerine kabul etmek boýunça resmi kampaniýa iýulyň ortalarynda başlanyp awgustyň ahyrına çenli dowam edýär. Habarçylarymyz we çeşmelerimiz şol ýurdun ýurtçylarynyň käbirine okuwa girmek isleýän dala şäherlerden soralyan paranyň möçörüni anyklamagy hem başardylar. Öňdüligi geçen ýyllarda hem bolşýaly lukmançylyk we ýuridika fakultetleri eýeleýär. Bulara girjek dalaşkärleriň ene atalary 25 000 Amerikan dollaryny, ýagny 500 000 manada eýam geçirip goýdular. Geçen ýyl bu bölümlere okuwa girjeklerden soralyan paranyň möçberi 20 000 Amerikan dollaryny, ýagny 400 000 manada deň bolupdy. Dip ýagdaýlardan habarly çeşmämiz aýtdy. Çağalaryny Magtumula adyndaky döwlet universitetine okuwa salmak isleýän enatalar hem 15 000 Amerikan dollaryny, ýagny 300 000 manady berip çağalarynyň ýerlerini häzirden belleýärler. Türkmenabat Lukmançylyk orta okuw mektebine girmek isleýänlerden soralyan paranyň möçöri 7500 Amerikan dollaryna, ýagny 150 000 manada barabar. Köp enata bu puly hem öňünden geçirip goýdy diýip çeşmämiz belledi. Şol bir wagtda çeşmelerimiz we habarçylarymyz ýurtçylar üçin soralyan paranyň möçörüniň vilayatlara görä üýtgeýändigini hem aýtdylar. Her bir ýokary okuw jaýyna vilayatlardan okuwa alynmaly ýaşlaryň tany baradaky kwota berilýär. Käbir vilayatda itleg bildirýänleriň köplügi zerarly, kim köp para berse, şonuň çagyty okuwa kabul edilýär. Käbir vilayatda bu san az bolup, parany alýan emeldarlar az möçberdäki para hem razy bolýarlar. Sebäbi olar her bir vilayatdan almaly talip sanyny dolmaly bolýarlar. Dip çeşmämiz gurrun berdi. Ýagdaýlardan habarly Lewaply enatalaryň ençimesiniň anonim şertde aýtmagyna görä, paranyň kime baryp ýetýändigini anyklamak tas mümkin däl. Sebäbi berilýän para olaryň bilişine görä azyndan 3 adamdan geçýär. Her ortadaky araçynyň 50 000 manat alýandygy aýdylýar. Enatalaryň hut özleri parany Aşgabada alyp gidýärler diýip çağasyny şol ýokary okuw jaýyna ýerleşdirmegi meýilleşdirýän Lewaply ene anonim şertde gurrun berdi. Azatlyň ýokarda beýan edilen ýagdaýlar barada agzalýan bilim edaralaryndan we Sebitiň bilim bölümünden, şeýle-de ýurdun bilim ministrliginden telefon arkaly tesbir almak synanyşyklary oňy netije bermedi.